Biziň döwrümizde dagy şular ýaly şeýdip oturmak üçin sallah oglan bolsaň gaty kyndy. Ine gyzlarymyz gelnimiz hemmesi gelnimiz bilýändirler. Biziň döwrümizde muň ýaly beýdip ýaňky ýaly tans etmek lezginki pezginki dagam bir azrak gytyrakdy. Defisitdi. Şo döwürlerde Diňe Hudaýa ýalbaryp gezýäň haçan toý bolarka. Ýa ýaradan biri bar, biri alma, biri nar, ýetirseň gyzlardan ýetir, gelinleriň äri bar diýip geziberýädik-dä. Ine şo gelip ýörşüme Hudaýyň alsaňyna eşegiňi bek bagla diýen ekeni. Hiç zat ýok. Ine, Şeýdip, halys ýadadym sallahlygyň derdinden. Taňrym, özüň dyndargyl beýle ýowuz şertiňden. Deň-duşlarymyň bary boldy işikli-öýli, dostlarym ýakyp gitdi meni ilkinji söýgi. Söýdüm ikinji gezek, klasdaşym Maraly, olam gaçyp zut gitdi kommersantmyş barany. Soňra üçünji söýgim Durdylynyň çemeni, olam gaçdy ejemiň paýlan güni semeni. Şeýdip elden giderdim. Dostlar hüýri melegi, oňam halap baranyň kepje ýaly eňegi. Taňrym, haýsy eliň bilen ýazdyň oňa beýle melegi? Soňam bir gün hat ýazdym goňşyň gyzy Jerene. Hatymy gowşur diýip berdim garry eneme. Enemem bilmän beripdir kiçileri çemene. Çemenden soň geçipdir salam hatym Gerege. Gerekden soň Näzgüle, Näzgülden soň Ýazgüle, Ýazgül ony beripdir sagymçy gyz Bahara, Baharam myhman bilen ugradypdyr Ahala. Ahalda-da sallahlar okapdyr üýşüp-üýşüp, haty kim ýazan bolsa tüý şahyr eken diýşip, garaz üstümden gülşüp. Bir gün diýdim ejeme, kimkä meň bagtym açjak, gelinligiň üstünden haçan sen pişmez eşek? Ejem diýdi, Jan oglum, kim gyz seniň aşygyň? Ýa alaly sagymçy Bahar gyzy aşyryň. Entek-ä ýokmuş şoňa saçakly sawçy gelen. Wah, eje jan, şo dämi hatymy Ahala ugradyp meni şu güne salan? Onda alyp bereýin obaň dogtor gyzyny. Seň o dogtor diýýäň Annagarryk gyzymy? Men-ä şony aljak gal, bir görsediň näzini, dogtormyşyn diýseler o kimkä diýýä özüni. Gowsy eje alaly Bike daýzaň ajabyn. Wah, öten agşam jan oglum açypdyrlar oň saçagyn. Onda eje alaly Aşyr agaň tokgasyn. Goýawer jan oglum ondan Hudaý saklasyn. Göreňokmy oň köçede oň bolup ýörşüni, arkasyz köýnek geýip güne ýakyp gerşini. Olar ýaly bezzatlar ot getirer suw diýseň, siziň ýaly sallaha şolar ýaly nöw diýseň. Onda eje kim meniň bu dünýede geregim? Ylalaşsaň Patdynyň gyzyny alyp bereýin. Ejem şeýdip ugrady Patdyň gyzy Çeçege. Gadyrly garşy alyp Patdy diýen ejeme, Gyz geregiň çyn bolsa, 50 bäşi düw diýipdir. Ejem gaýdyp çiň arkan bir sagatdan soň suw diýipdir. Suw içen dessine ejem gelip ýessini öýe tarap ylgapdyr. Patma bolsa gyzyna nätdim diýip ümläpdir. Geldi ejem bir wagtlar ýüzünde ýok ýakymy. Diýdim, nätdiň eje jan, gurtmyň ýa tilkimi? Ek, gurdum gursun tilki-de, gyzam gursun Patdynyň. Indi gaýdyp şonuňka soňky bolar ätdigimiň. Şodur, şodur kes kellem ejem öýden çykmady. Gaýta bu syr süpür polýu onam maňa ýükledi. Şeýdip syr-süpür polýu bilen geziberdim özüm gynap. Aý-günlerem geçip dur, sagat mindini sanap. Ine günleň bir güni kursdaşym Sülgüni gördüm täze bazarda ol gyzlaryň gülgüni. Diýdi, Senem barmysyň, sag-amanja ýörmüsiň? Diýdim, menem baryn-la, ýarym-ýarty ýörün-le. Jak-jak etdi, alçak gyz. Wah-a işiň gaýdypdyr, men-ä seni agtykly bolansyňam öýdüpdim. Gaýgy etme, kursdaşym, Taňry bir zat eçiler. Ine bir gün seniňem paraşýudyň açylar. Men-ä gaýgy edemok, ýogsam menem boş diýdi. Sülgün Jemal, onda men saňa neme ol Ýok, aramyz daş diýdi. O nähili daşmyşyn, beý diýme-de almanar. Göreňokmy, arada ýapdan kiçi salma bar. Sen aňyrda, men bärde goýaly-la mus-musy. Weý, salmaň alajy bolar, tapylar-la ýasgasy. Tapjak bolsaň şu wagta bolmadymy çak diýdi. Ahyr yrdyň ýer çeken hany bäri bök diýdi. Ine şeýdip öýlendim bile okan gyzyma. Görüň-ä bolýan zatlary gulak goýuň yzyna. Bir partada oturyp bile alsagam diplomy, gapdalymda otursa-da aňmandyryn men şony. Gaýta bagtym tapjak diýip niräni yzlapdyryn. Bagtym ýanymda wagty men ony gözläpdirin. Ýigitler, bagtyňyz ýanyňyzda wagty gözläp azara galyp ýörmäň. Öýlenäýiň ine, Oraza şeýdip otyr-a, gör öz kolhozyndan öýlenip, arkaýyn gaýşaryp otyr. Ine.